Gepleýär Adatlyk radiosi. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günnäli bilen men ýokşan Nurwan. Aşgabatda aýal sürüjüleriň dürli bahanalar bilen ellerinden alynan sürüjülük şahadatnamalaryny ýerine bermäge başladylar diýip Adatlygyň Aşgabatdaky habarçysy habar berýär. Odal habar berilişi ýaly Türkmen paýtagtynda 17-nji we 18-nji fevralda toslanyp tapylan bahanalar esasynda sürüjü aýallaryň awtologlaryny saklap, olaryň sürüjülük şahadatnamalaryny almagy başladylar. Şol wagtda Adatlyk radiosyna gelip gowşan wideodan görnüşine görä, ýol gözegçilik polisiýasynyň ofisierleri bu hereketleriniň sebäbi barada hiç bir düşündiriş bermediler we özlerini video düşürýän sürüjüden ýüzlerini gizläp kaçmak bilen boldular. 20 fevralda Adatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurlaşan sürüjü aýallaryň biri polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň çoğunluda ýerleşýän edarasynyň sürüjülük şahadatnamasyny aldyran aýallardan dolanlygyny gurrun berdi. Denan sürüjüleriň sürüjülük şahadatnamalarynyň alınmagy garamtyl renkli awtomobillere garşy dillen ýerilen gadaganlygyň gaýtadan mewzan wagtyna gabat geldi. Ikinci tarapdan polisiýa işgärleriniň käbiriniň ödara gurrunçylykda bir ak jipli aýal sürüjüniň piýada geçegi çyny maşyna kakdyryp gaçyp gidenligi hakynda gurrun edýänligi habar berildi. Emma muňa garamazdan Medwatda aýal sürüjülere garşy başlanan täze kampaniýa hakynda hiç bir düşündiriş berilmedi we Adatlyk radiosi sürüjülük şahadatnamasy alynan aýallaryň umumy möçberini anyklap bilmedi. Ýönünni yerli habarçynyň maglumatyna görä 10 manat jerime tölenlerinden soň aýallaryň ählisiniň sürüjülük şahadatnamasy gaýtarylyp berilýär. Jerime töläp Türkmenistana bolan aýlygynç ýol hadiseleri hakynda düşürilen hakyky dokumental kadrlary görkezip, leksiýa dinledip, ýene bir näçe formallykdan soň ýaşy 40-dan geçen aýallaryň sürüjülük şahadatnamalaryny hiç bir problemasyz gaýtaryp berýärler diýip habarçymyz aýtdy. Adatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurlaşan sürüjü aýallaryň biri özlerine görkezlen dokumental kadrlardaky ýol hadiseleri barada yerli Medwatda hiç wagt habar berilmändigini aýtdy. Şol wagtda ýaşy 35-den bärde bolan aýallaryň wagtlaýyn sürüjülük şahadatnamalarynyň möhletleri doldurýar. Bu ýagdaý geljekde 35 ýaşamadyk aýallara sürüjülük şahadatnamasynyň berilmezlik ähtimallygy baradaky aradalaryň döremegine sebäp boldy. Aýallaryň sürüjülük şahadatnamalarynyň alynmagynyň beýleki sebäpleri hem belli boldy. Haçan sürüjülük şahadatnamalary alynanyna çıra düşende ýalpyllaýan jiletleriň bolmazlygy, wagty geçen ýangyn söndürji, duýduruş uçuruşlugynyň bolmazlygy tutary edilýärdi. Emma sürüjüler düzgünne çıra düşende ýalpyllaýan jilet giýmeliýän zadyň ýokdugyny, ýangyn söndürjilerde möhlet goýulmaýanlygyny aýdýarlar. Ýolda saklanan awtomobiliň ýerine goýulýan duýduruş uçuruşlugy bolsa, eger plasmasadan bolsa, demirden bolmaly diýip bahana edýärler diýip sürüjüler gurrun berýär. Mundan öň Adatlyk radiosi soňky ýyllar ýurtda sürüjülük şahadatnamasyny almak isleýän aýal gyzlaryň dürli emel bökdönçlükler bilen ýüzüýüz bolýanlygyny habar beripdi. Yerli ýaşaýjylaryň berýän maglumatlaryna görä, sürüjülük şahadatnamasyny almak üçin synagdan geçýän aýallary para almak üçin hem egzaminden ýekýärler we denanlardan talap edilýän paranyň möçberi erkekleriň garanyny has köp bolýar.